Bismillahirrahmanirrahim. Allah şunça mähriban zat, kerim zat, gafur zat, şunça kaharyýeti hem bar Allahnyň. Allah subhanahu we taala awal kahru gazap, ondan soň rahmetu ikram. Zul jalali wal ikram diýýär Allah tebarek we taalany. Allah tebarek we taala jalali zatdyr. Allanyň kaharyýeti bar. Amma rahmeti hem bar, ikramy hem bar. I'zaz bendelerine etýär. Şu lihazdan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hadisi mübarekede aýtýarlar, Iman korky bilen umydyň ortasyndadyr diýýär. Bir bende Allahnyň azabyndan korkmak gerek we şonuňky şekilde Allahnyň rahmetinden umydwar bolmak gerek. Ana şul iki zat bir insanda tapylsa musalman şol. Şol bendä mumin diýilýär. Allahynyň kahryndan korksa, Allanyň rahmetinden umydwar bolsa. Ana şul bendä musalman bende diýilýär. Allah subhanahu we taala aýy mübarekede bizlere düşündirýär, Ýa eýýuhellezine amanu Eý imanly insanlar! Ittakullaha Allahdan korkuňyzlar. Robbiňizden korkuňyzlar. Hakka tukatihi kysmyky ondan korkmaly bolýar. Bir insan atasyndan kança andaza korkuýar? Bir şagirt ustatdan kança andaza korkuýar? Bir zirdest öz reisinden, mes'ulundan kança korkuýar? Allah aýtýar ki, menden hem hak korkmaklyk bile korkuňyzlar. Allah tebarek we teala her zada eli gelýär. Allahdan gaçyp gutulmak ýok. Allahdan gizlenmeklik ýok. Allahdan halas bolmaklyk ýok. Bir insan zalymyň elinden gutulsa gutulybiler. Bir ata awladynyň üstüne zulm etýär, awlat atadan gaçyp ýogalsa ýogalybiler. Bir insan mahlugyň korkusyndan özüni hata etse edibiler, gutulybiler. Amma Allahdan nirä gideris bizler? Allahdan nirä gaçmaly? Hemme ýerde Allah bar. Ýer Allahnyň mülki. Asman Allahnyň mülki. Jennet Allahnyň mülki. Duzah Allahnyň mülki. Tamamy zatlar ki bizleň gözümize düşýär ýa düşmeýär Allanyň mülkiýetinde. Bizler kimiň mülkiýetinde? Allahnyň mülkiýetinde. Bizler Allahnyň mahluky. Göz amanat, el amanat, aýak amanat, gulak amanat. Bizler bu jowanlygy ki magrur bolýos, bu zindegi ki magrur bolýos, özlerimize faramuş etýos, Derhal ki hakyky iýesem bizler däl. Allah bizlere berdi. Allah Teala şul beren gözi bir saniýede alaýyn diýse alybilýär bizler kör bolubilýäs. Allah beren gulagy bir saniýede eger alaýyn diýse gulagyň bir gyrkyp alar ýa bir zatda bir bolar. Hulasa elimizden gitýär bilen mülkiýetimizde da hakykatan. Allah'ynyň mülki bul, Allah'ynyň nizamynda bul. Allah'dan nirä gaçjak? Hiç jaý ýok. Şu jähetden Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Iman gorky bilen umydyň ortasynda diýýär. Allahdan korkmaly, kaharyýetinden, Allahdan umydwar bolmaly, ikramu mähribanlygyndan, ana soň bizler musulman bolarys. Hemçinen Allah subhanahu we taala bizlere dünýä getirdi ibadat üçin. Allahny tanymaklyk üçin dünýä geldik. Bizler sersereki dünýä gelemiz ýok. Kurany Kerimiň aýatynda Allah Teala näme diýýär? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Men insan we jynlary ýaratmadym meger ibadat üçin. Meni tanymaklyk üçin, Allahnyň marifetini bilmek üçin Allah Subhanahu wa Taala insanlary halk etdi, jinniýaty insanlardan öňde halk eden. Bizleriň dünýä gelmekligimize sebep Allahny tanymak. Bizler dünýäde uhlamaklyk sebep Allahny tanymak. Iýmekligimiziň sebebi Allahny tanymak. Bizler bir mantykada biri sefid pust, biri syýa pust, birigi jeren, biri gyzyl, bularyň hemmejikleriniň matlaby Allahny tanymak. Allahnyň nizamyny bilmek, Allahnyň kudratyna düşünmek. Daragtlara garýos, bir daragtyň ýapragy ketde eken, bir daragtyň ýapragy maýdajyk. Bir daragtyň şahasy ketde eken, bir daragtyň şahasy maýdajyk. Deraliki bir ýeriň üstünde bir suwdan içýär. Bu näme üçin? Allahny tanymaklyk. Allahnyň marifetini kalba getirmeklik. Ýeriň ýüzünde görýäs, bir insan farsi zaban, bir insan peştu zaban, bir insan türkmen, bir insan arabi, hindi, beluçi, her bir kysym zabanlary ki bizler bilýäris, bul näme üçin? Allahny tanymak. Allahnyň nizamyny bilmek, Allahnyň kudratyny ýürege getirmek. Allahymyz şunça kudratly zat, nirä gaçarys? Jaý ýok. Nirä gideris? Hiç jaý ýok. Inna lillah we inna ileýhi rajiun. Allahdan geldik, Allaha bararys, başga hiç ýolumyz ýok. Şo lihazdan iman şoňa aýtýar ki, hem Allahnyň azabyndan gork, hem Allahnyň rahmetinden umydywar bol. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.